Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan haberler. Habermizin 2024 yılın 20 yanvarına kıfanına. Avrupa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasının baş sekreterinin Türkmenistana sapary guralar. Türkmenistan'ın halk suratkeşi Ayhan Hacıyev'in yubileyi bellenir. Türkmenistan'da Gorkuda tatlı halkara kinofestivali guralar. Ronaldo yakın günnogorun en gow futbolçusu ýaly habarlar size ýetirýär. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelingini bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyş bolalım. Avrupa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasının baş sekreterinin Türkmenistana sapary guralar. Avropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasının baş sekreterinin Türkmenistana saparyny gurnamak meýilleşdirilýär. Bu barada Ministerler Kabinetinin başlığının ornwasary, Daşary işler ministri Raşid Beredow şugun Ministerler Kabinetinin fany ulgam arkaly geçiren meclisinde hasabat berdi. Vatan habarlar gepleşiginde bellenip geçilşi ýaly vice-premier Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy bilen hyzmatdaşlyk ösdürmek babatda hasabat berdi. Bu gurda käbir teklipler beýan edildi. Şoňa laýykly Türkmenistan Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy bilen hyzmatdaşlyk ösdürmek hemde giňetmek maksady bilen şu ýylyň mart aýynda bu guramanyň baş sekreteriniň Türkmenistana saparyny gurnamak gözüňde tutulýar. Türkmenistanyň halk suratkeşi Ayhan Hacıyev'in yubileyi bellenir. Şuň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow fan ulgam arkaly Ministerler Kabinetiniň meclisini geçirdi. Vatan habarlar gepleşiginde bellenip geçilşi ýaly Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Meredowa Türkmenistanyň halk suratkeşi Ayhan Hacıyev'in doglan gününiň 100 ýyllyk münasibetli geçirmegi meýilleşdirilen çäreleri barada hasabat berdi. Berilen hasabada görä şekillendiriş sunutynyň meşhur ufadynyň yubileyi münasibetli onun dörediciligine bağışlanan fergeni hemde Türkmen suratkeşlerinin bu urda bilim alyan taliplerin, müze işgärlerinin gatnaşmagyna Pragda ruhlanan ufada atly forumuny gurnamak gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentimiz hasabaty diňläp Türkmenistanyň halk suratkeşi Ayhan Hacıyev'in yubileyi münasibetli geçiriljek çäreleri guramoçylykly geçirmegi tawşyrdy. Türkmenistanda Gorkuda tatlı halkara kinofestivali guralar. Ministerler Kabinetinin başlygynyň ornwasary Mähri Cemal Mämmedowa Medeniýet ulgamyna degişli ministerligiň we pudoklaýyn dolandyryş edaralarynyň 2024 ýyl üçin iş meýilnamalary barada hasabat berdi. Vatan habarlar gepleşiginde habarda bellenişi ýaly şol meýilnamalara laýyklykda Magtumuly Pragynyň doglan günüň 3 ýyllygy, şeýle hem 2024 ýylyň Pehim Paýhas ummany Magtumuly Pragy ýyly, Änew şäheriniň 2024 ýyly Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýip yglan edilmegi münasibetli durly çäreleri geçirmek, döredicilik bäsleşiklerini yglan etmek gözüňde tutulýar. Şunyň bilen birlikde halkara medeni hyzmatdaşlygy bundan meýlekde ösdürmek, taryhy medeni ýadygarlyklerde rejeleýiş, dikeldiş işlerini alyp barmak we ulumy taýdan öwrenmek boýunça degişli işler geçirmegi dowam etmek meýilleşdirilýär. Daşary ýurtlarda Türkmenistanyň medeniýet günlerini, Türkmenistanyň bolsa daşary ýurt döwletleriniň medeniýet günlerini gurnamak we geçirmek boýunça diplomatik ýollar arkaly degişli gepleşikler geçirmek gözüňde tutulýar. Bellenişi ýaly noýabr aýyna Gorkuda tatly halkara kinofestivalini gurnamak meýilleşdirilýär. Şeýle hem daşary ýurtlaryň telewizioniýalaryna görkezmek üçin ýurdumyzda geçiriljek. Amalaşyryň fiýasady we Türkmenistanda gazanylýan üstünlikleri beýan edýän möhüm wakalary bagşlanan dörli telegepleşikler taýýarlandylar. Ronaldo yakın günnogorun en gow futbolçusy. Saudy Arabistanyň Al Nassr toparynyň Portugal futbolçusy Cristiano Ronaldo Globe Soccer Awards bayraklarynyň goşuryş dawarynda bir wada 2 bayragy munasip boldy. Portugal ýyllygy yakın günnogorun en gow futbolçusy adyna eýe boldy. Ol bu urda Karim Benzema we Riyad Mahrez, Salih Al-Dosari we Mohamed El Shenawy ýaly futbolçulardan öňe saýlandy. Şeýle hem Ronaldo ýylyň en gow köp geçiren futbolçusy hökmünde ady rowaýaty urlan futbolçusy Diego Maradona'nyň adyny göterýän bayragy munasip boldy. Ol 2023-nji ýyly 59 duşlukda 54 gol geçiripdi. Ol bu gollaryny hem Saud toparynyň hem de Portugaliýanyň milli ýygynysynyň düzümine geçirdi. Bundan başga da bu dawarda Globe Soccer Awards boýunça en gow ýaş futbolçy hökmünde Real Madrid toparynyň iňli futbolçusy Jude Bellingham saýlanyldy. Globe Soccer Awards boýunça Edrosyň en gow derwezçisi Pep Guardiola en gow tälimçi bayragyny aldy. Şeýle hem Globe Soccer Awards boýunça en gow futbolçy hökmünde Erling Haaland saýlanyldy. Globe Soccer Awards 2010-njy ýyldan beri her ýyl futbol boýunça Dubaýda gowşurylýan bayraklaryň biridir. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek bilen habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýle hem saýtymyzdan özüňize gerekli peýdaly maglumatlar bilmek isleýän bolsaňyz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz. Gepleşiklerimizin indiki sanına görüşýärçek. Hoş, sag bolun.